Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow annawyny ýurdun paýtaçylaryna ak pata berip, olaryň bu ýyl uly zähmet üstünliklerini gazanjakdyklaryna berk ynam bildirdi. Bu waka ýurdun käbir welaýatlarynda döwlet işgärleriniň paýta ýygyna eýem çekilip başlanandygy barada resmi derejede tasdiklanmadyk maglumatlaryň ýaýramagynyň ýa-da gabat geldi. Prezident Berdimuhammedowyň annawyny hökümet maslahatyna beren ak patasyna görä, paýta ýygy möwsümi 30 awgustda ilki Ahal Mary we Liwap welaýatlarynda başlanar. Ýurdun Demiradyk welaýaty bolan Daşowdaky paýtaçylar ýygymy 6 sentýabrda başlarlar. Türkmenistan bu ýyl 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamagy planlaşdyrýar. Adat bolşaly Türkmenistanda köpçülikliň paýta ýygyny ilki prezident tarapyndan ak paýta berilmegi soň welaýatlarda ýaşullaryň gatnaşmagynda ýygym dawaralarynyň gurnalmagy bilen başlanýar. Emma Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri bu çäre eýem 15 Awgustdan girişlendigine, ýurdun Mary we Liwap welaýatlarynda türkmen häkimetleriniň döwlet işgärlerini paýta ýym kampaniýasyna çekip başlandygyny habar berýär. Neşriň 25 Awgustda beren maglumatyna görä, orta mekdeplerde paýta meýdanlaryna häzirlikçi texniki işgärler, şol sanda tam süpürjiler we garawullar uğradylýar. Geçen ýyllardaky syýaly bu ýyl hem adamlar ýerden saat 6-da yerli häkimetler tarapyndan kesitlenen ýere barmaga mejbur edilýär. Olary awtobuslara mündürip paýta meýdanyna alyp gidýärler. Olary bilim edarasynyň işgärleri, polisiýa we raýat eşigindäki adamlar tarapyndan gözükçülük edilýär diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Dürli mekteplerden we çağlar baglaryndan ýygnanan 37 adamy, ýagny hemmämizi Wekilwader etrafyndaky bir paýta meýdanyna getirdiler. Öňküsýaly hemme adam ýürüýte eşikli we fartukly bolup, olaryň iýjek naharlary hem ýanlarynda. Paýta alınıp gidilen döwri aylyk hem berilýär. Geçen ýylkydan tapawutlykda bu ýyl kärenetçiler 1 kilogram paýta üçin 40 teňe töleýärler. Bu geçen ýyl munyň ýarsyna barabardy. Galan zatlar öňküsýaly saklanyp galýar diýip neşir Mardaky çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Şeýle ol häzirki wagtda paýta hasylynyň azdygyny sözüniň üstüne goşýar. Geçen ýyl ýurdun gündorunda we gün ortasynda paýta ýygyny awgust aýynyň ahirinde, Demiradykda bolsa sentýabr aýynyň 2-nji hepdesinde başlanypdy diýip neşir belleýär. Azatlyk Radiosu bu mesele dogrusunda Mary we Liwap welaýatlarynyň baş bilim edaralary bilen habarlaşanda orta mekdepleriň texniki işgärleriniň paýta ýygyna alınıp gidilýändigi baradaky maglumatlary häzirlikçe tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Türkmen hökümetiniň paýta möwsümi döwri 10 000lerçe raýaty zor bilen ýygym işlerine çekýändigi aýdylyp, Türkmenistan halkara hukuk toparlary tarapyndan paýta ýygymy möwsüminde mejburi zähmeti ulanmakda tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň şu ýylky adam gaçakçylygy hasabatynda aýdylmagyna görä, Türkmen hökümeti büdjet işgärlerine şol sanda molimlary we lukmanlary temmi bermek haýwatlary bilen mejburi ýagdaýda paýta meýdanlarynda ulanýar. Şol bir wagtda bu kampaniýany hasaba almakçy bolýan garaşsyz gözekçileriň her türlü basyşlara, jerimelere we gynamalara sezewar edilýändigi nykdalýar.